11-nji kysmat aýy görüp de arada tutup ýa aýd etmekden hakymda. Bu jerde mowzumyz näçe bolly İranyň teoriýasyna aýy görünýär. Emma şu İranyna görünmän gal diýip aýdmakdan hakymda. Nahmadu we sallallahu ala rasulil kerim. Elbette bir geçen gurjun. Geçse de ýani öwrülýän zat ýani. Her ýyla eýtdiňiň öýde şol dol öwrülipdi diýip aýtdýan şo manada gelýär. Bu gurunu da her ýyla täzelenýär. Otam şo taýdan kimenden soralyp hem de şu meselen hakynda ýene de men türkmen dilinde bundan maşhur iki jede gurulmak ýadynda bar. Biräşi bula zahir rivayet tutýasy aýtýarlar. Imam Adam kin tutýasy ýa-da bula. Şu Arabistan hemen aýd etýärler. Hamza Imam Adam rahmetullahi alayhi zahir rivayet tutýan diýip aýtýan adamdan şoň gapdanym kepçagad bar. Kim Magribden görünse maşraga bolýar diýipdir diýär Imam Adam. Otam şoň gapdan onu kep bar, şoň deriň anakly ýöne. Gapdan ne kep näme? Ki Imam Adam rahmetullahi alayhi ki şoň aýdypdyr. Şo diýipdir hawa sap bolsa köp adam görmelipdir. Hani ki Arabistana kullan hiç bir riayet edilmeýärse bize gurunlar ýok yani. Son kurunda inşallah Allah tawfik berse ondan taýdan men geçerim. O da şo näpir bolýar qara buluga ijade berýärler. Aýda okuymaklar. Galan ýere ijade bermeýär. Qara bulukdan gaýraty hewle beter goýangalymyka, berkile gorkýanlymyka. Ýa başga bir gurun mam qarada. Şo gurun inşallah men astab aýtyp bereyim. Ve bu gurunun hakyndaky İranyň teoriýasyna görünýär, İranyny görmedi diýe. Şikebin öýde ýalňyş. Şon İranyň teoriýasyny görmedik ýer bar. Az jumla Pakistany görmäpdir. Hindistany görmäpdir muni. Bangladeşde görmäpdir. Peton şu bizim teoriýamyzda görünýär. İranyny görmedi diýen gurun öýdi bir şeýle bir dogry gurunda. Ebette İranyň teoriýasyny göründi diýip aýtýan adamlar bar. Şola şo kebi ýalňyş düşünýär. Men doatlanma. Dogryja men ýani gulak baş berdim kepleşýän, habarlaşýan. Afganistanda da bar, Pakistanda da bar. Otamol Mekke Medine'de de bar, Türkiye'de de bar. Türkmenistan'da da bar. Türkmenistan'ın guruna aýdym baştan. Türkmenistanyň köpsi ýarmada hun taqsirin malahim merhumun şagirtlerinden oglata şolara taby. Ola da ştaq taby ola. O taýda aý görünýän bir heyet ýok. Aý ödep tapmada başga ýurda aýtmalýan gurun ýok. Bir komünist keşwer o. Musulmançylykda da köplen ştaq taby. Otam olan karşıla bilen diýetseň, ondaki etibar ýok. Garty Afganistan, Afganistan diýmegen dost olalymma. O şola bilen men dostany bahs etdim. Ki şolar da Arabistanyny gördük diýip atýarlar. Afganistanna ay görüp asylmalýan gurun asan näçe ýyl berýär, 30 ýyl bolsun, 40 ýyl bolsun, 20 ýyl bolsun, näçe ýyl berýär diýdi. Ýyl melletmediki. Şu gurun kullanýan ady ýok diýdi. Arabistana göre, Peton Afganistany görünen ady ýok. Bu taýda neler bakaýdy? Bu taýda näme ýa-ni Türkiýe bar. Türkiýede ýa-ni nizam felekiyat bilen aýdy elam etdi. Hatta bir kilmen awal Arabistandan bir gün öňçe aýdy elam etdi. Peton Türkiýede tut goraşdýan gurun bizim şeraýatimizde barky öller görsün öller arasynda asa on raýat eden aklar. Ona nerede görüp duranaşy? Arakda gördün görýärsiň. Bir ýykan İmran ýurtçy bar. Haýty mezhebin baglygy elde belli. Haýty döwrden hökümet berildi dogry belli. Hop, o şu taýda şoň näme etibar etmeli. Ýani çakoýan wady, teoriýatda görünýär diýen gurrun öýde dogry gurrundy. Hop, İranyny gördü diýdiler meni. Iranyny 4-5 nefer bilmeýärler ben puro Saravan taraplarda bolýar. Şu taýda gördü diýen gurrun birden kagazy gadylar. Meni emdady fezemede ýaýratdylar, gördüler. Hop, şu gördü diýen adamlar da bizim ustadlarymyz soraşypdyrlar da şondan. Gatam berjek bolupdyrlar, gatam sünlepdirler. Sorapdyrlar şu aýdyanyň agdy gaýry ilerikdim ýa gaýrakdym, şonda bilen akdy, gaýrak diýip aýtdy aýyň agdy. Şonda bilen akdy etdi bilýär. Şonda parkyny anlaky diýär. Omal ýankol Molana Naqşbendi de näme diýär? Sen şu kağıt ýazyp diýär, kağıdyň üstüne emdady falan muhty diýip durun diýär. Şoň eýleň şumardan pensmiýe şişme diýär. Öwünden mişik ýapyşyk geçene şonu görene o diýär. Aýny ýerden görmeli diýär. Adam şöyle gatam beripdirler, sorapdyrlar, bilmepdirler da. Otam ondan sonra da aşakta görün diýdiler. Hop aşakta görünýän bir de sorap gürdiler. Awallara Şafii mezhep. Şafii mezhep öz mezhebine göre barahym näme eder. Biz ondan men agaýym ýok. Yani men öz mezhebimde men şunu bilýän ki hawa sapka
Köp adam görmedi. Şu ben buradaki Saravantat'ta gördü diye baysan da henüz mezheptaydan hava sap 40-50 nefer görmedi. Hanşola, nerede başola? O şu şeraiti bitmeli da şu taydan tada Zahdanın ustadlığımız, zatlamız var akımşıla hayır helak olup giyeceğin tağı üçe söyleyeyim. Şola gödde yaptırlı, daha yaptırlı, sabit olmaptırlı, ahir elametlerine ay görmekle sabit olmaz dediler. Otom şu tayda Müslüman doğun, şahidileyen görürün var, yalnız görürün ki İran'ın teorilerini görürünü, İran'ı görmeyen kaldı. Ondan sonra da dine şey, öd yurdunu görüp de ağdaşmallayan görürün, fakat İran'ın görürün der o. Nelekem oradan mı? 14-15 sene geçiyor. Filistin'de, Tunis, Libi, Sudan, Mısır, Suriye, Amman, Marrakeş, Malezya, Endonezya, Avustralya, New Zealand, Japon, Filipin, Tayland, Pakistan, Bangladeş, Hind, Brunei. Şulan hiç gaydın ne var akım size bunu aydetmeptirler. Çarşamba onu aydettirler. Çünkü çarşamba onu görüntür olara. O da şu taydan bunun hakkında fakat İran mı kayıp durmalılar? Ya var akım alem cahan Arabistan'ın uğruna ay tutuyamı kayıppa başa olup vermeliler. Dine İran'ın uğrunda en çemek keşverler var. Her kim tutuyorlar. Başta öğeler görüyorlar. Öğeler de var. Akşam görmekten uğra atıyorlar ağını. Ya arada tutuyorlar. Şu arada yine fezai mezazida bir hıyanat da bolluğu yankı bir şebekeler ve fezai mezazida. Bezahir ehli sünnet. Men açık edin. Ehli sünnet de yaşıyorlar. Hem mesivayı demek. Yöne bağ içinde yaşıyorlar. Bezahir ehli sünnet. Hani ki ulukan ihtilafı ve bedbiniler ulamaları düretiyorlar. Geldi var ahim ulamaya ehli sünneti İran devleti devletten korkuya, devletten korkup ayda elam edenek cengel şakasız olmaz. Biz hemmet var ahim falan natip edecek ki emma sen ulamaya hakkani ehli sünnet ve cemaati İran ayı görüp ayda elam etmekte hiç kimde korkusu yok. Sonra ne deyip? Ne ki müşkül yok ki. Men neviye hafız yolma öteniyle onların kül. O sen şu kümüştefeden ait bol deyip elam etmedik mi deyim? Devletin ağrım veriyen daha da ne hemen korkutacak o tabi yerin kuyusunun korkuyanma da korkun hemen otuna ait okuymalı mı okuymalı otuna. Bu da gurun olasın otuna. Bu şataydan ait elam etme olsa ona hiç korku yok. Muhtemelen gurun yok. Muhtemelen tehdit yok. Muhtemelen ağrım yok. Ki gelip bunun hakkında korkup ya korkmalı diyen gurun. Şu şebekelerin ait diyen gurun. Şunun hakkında set yanlış gurun. Ki ait etmelerin hakkında bizim asıl müşkülümüz yok. Hem o da ait bolanda şunu okuymalarının onunla gurun etiyor devlet. O devlet ha gurun ödende bir de hep taydan şunu daran diyen talcak kottum, gurun talcak kottum. Bir de bunu okuyacak milleti balakımın türlüş getirdik. Erteküm balakımın oğlumuz dağıt bilmeyen başlayacak balakımın işe girecek, burada edecek, ondan gir bazarda ölecek. Bunca daran diyen tartıp durmalı. Ertede okuyamı güne kaçık bolan aktifte sonra bunu okuyanım var. Bunda müşkül yok deyip ben ertede okuyay Allah. Bu da korkman gurrun değil. Şimdi biliyor musun adamı? Ha, eğer sen aytiyen adamdan korkuyan olsa, ha ileri bakılan ki bu da adamdan korkup batanak. Ki barakım bunu gelip de barakım ehlisinin ulemaları, devletten korkuyorlar falan diyelim bunun hakkında. Üstadda ağırdan şunu okuy, erti okuy, şu güne kaçırık yok. Şu taydan rahatsın kabul edelim. Şu taydan Müslüman da oğlum. Şuurun ki İran'ın teori ne görünü, İran ne görmek diyen görün, öde yanlış görün. Dine İran nel, öde görüp barakım aydetten köp keşferler şeyde. O zaman da bunun hakkında devletten korkmalı diyen görün yoktur. Bu devlet bunun hakkında sen işi yok. Sen ayde elamet, hofuk var, nemet diye aydına onu göçeceğin şey değil mi? O görün ayrı bir görün. Yani kaydının tevziyatını bilin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.